Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 17 ýyl mundan ozal ilkinji möhürde prezident wezipetine girişmeginiň ýyly 2007-nji ýylyň sentýabryna Birleşen Ştatlar amal aşyran saparynyň çäklerini New York'taky Columbia Üniversitetine intelligensiya wekilleriniň öňüne eden çykyşyna türkmen türmelerine zor bilen ýitirmedilen adamlaryň diridigine öýdüniň ynanýanyny aýtdy. Bu çykyş onuň bu mesele boýunça köpçüligiň öňüne eden ilkinji we häzir etjeni иң соңғы чыгышы болды. Насчет того, что вы сказали, жив или не жив был заключенный, я этот вопрос вам сказал. Ayrı tutsoglaryň diýerdi ýa-da däli barada beren soragyňyz barada aýdylanna meniň ýaň hem aýdyşym ýaly menen tek ýaş prezident. Men bu meseleler bilen meşgullanmaýaryn. Men öz halkymyň awadançylygy bilen meşgullanýaryn. Ýöne men olaryň diýerdigine inanýaryn. Не занимаюсь благосостоянием своего народа, но я верю, что они живы. Спасибо. Diýip şonu Berdimuhammedow bu mesele boýunça öýdüne berilen bir soraga jogap berdi. Bu sorag Türkmenistana syýasy tutsaglaryň hususan öňkü daşary işler ministri Boris Şeýhmuratowyň hemde öňkü diplomat Batyr Berdiýewiň türmedäki ykbaly olaryň diýeridigi ýa-da däldigi bilen gyzyklanýardy. Berdimuhammedow geçen 2-10 ýyl goly wagtyň dowamyny bu meseleni asla köpçülikde gozgamady. Türkmenistana zor bilen ýitirmedilen adamlaryň ykbalyny ýakynan ýerleýän Aşgabatda Sençe Serdar Aytakov Azatlyk Radiosyna ýazmaça beren interwýusynda Türkmenistana zor bilen ýitirmedilen adamlaryň soňky ykbaly boýunça Gurbanuly Berdimuhammedow jogapkar hasaplaýanyny aýdýar. Gurbanuly Berdimuhammedow Boris Şeýhmuratowyň we Batyr Berdiýewiň ykbaly barada eden çykyşyna olar diýeridir diýip jogap bermek bilen Şeýhmuratowyň we Berdiýewiň saglyk ýagdaýy we ömrü bilen bagly ähli jogapkärçiligi özüne almadyk kem bolsa, ähli ýetiýarlyklary we jogapkärçilikleri bilen döwletiň üstüne aldy. Ýöne sehel salymsoň Türkmenistanyny bu konseptler, ýagny Berdimuhammedow we döwlet düşünjesi birleşdi. Şeýlelikde dereksiz ýeten bu iki adamyň galy bersede ýitirmedilen beýleki adamlaryň ählisiniň ömrü we ykbaly bilen bagly ähli jogapkärçiligiň häzirki wagtda öňkü prezident, Halk Maslahatynyň başlygy, gahrman arkada Gurbanuly Berdimuhammedowyň boýnuna dugyny uly önem bilen arkaýyn aýdyp bolar. Diýip Aşgabatda Sençe aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2010-njy ýylyň 21-nji dekabryna geň tötänlik Türkmenistanyň ilkinji prezident Sapyrmat Niýazowyň ölüminiň 4-nji ýyl dönümine her ýylyň 30-njy awgustyny zor bilen ýitirmedilmeleriň pidalarynyň halkary güni hökmüne bellemek barada karar kabul etdi. Şondan bäri bu sene dünýäde adamlara garşy jenaýet hökmüne ikrar edilen zorlukly ýitirim edilmeleriň pidalaryny goramagy, olary hatyrlamagy we hormatlamagy gönükdirilip her ýyl giňden bellenip geçilýär. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleri boýunça 160 çemez hadisany resmi taýdan tasdiq etdiler. Ýöne halkary hasabatlara görä ýüzlerçe adam türkmen türmelerine direksiz ýitdi. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowbatdaky ýörüýti sany zor bilen ýitirme edilmeleriň halkary gününe bagışlanýar. Direksiz ýeten türkmen tutsaglarynyň ykbalyny üns merkezine çekýär. Inni bolsa ara düşdi sakçylar, ýazgyt bize ajy göz ýaş eçildi. Aýra saldy bizi, ýyllar boýy garaşmaga iterdi. Diýip 40 ýaşda Türkmenistanyň daşary işler ministri bolup 2 ýyl soňra ýurtda bolup geçen köpçüliklerin tutsak etmelerde azatlykdan mahrum edilen we zor bilen ýitirim edilenleriň sanyna girdilen Batyr Berdiýew tutsaglygyň ilkinji günlerinde 2002-2003-nji ýyllarda türmede ogruna ýazan şygyr tetirlerini aýdýar. Arzulara däldi geň taňzatlara duçar bolanymyz üçin meni bagışla, ejen gildiň aglasa meni bagışla, seni bagryna basyp ýatany bolsa lap geç, meni bagışla diýip ýaş başyna uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen öňkü minister şol wagtlar kiçi ýaşda bolan ogluny ýalbarýar. Awtoryň golýalmalarynyň takminan 2003-nji ýylda türkmen türmelerinden daşary gaçyrylyp çykarylanyny analýar. Goşular ýygyndysy 2017-nji ýylda daşary ýurtda çap boldy. Berdiýew we başga da 10 adam henizem türkmen türmelerine direksiz ýitenleriň hataryna galýar.
Zor bilen ýitirim edilmeleriň Türkmenistan taryhyna dolansak ýurtda syýasy diýdim zorlugyň düýbüniň tutulup başlanan ýyllaryna 90-njy ýyllarda bu jenaýatyň ilkinji alamatlary ýüze çykyp başlanda bolsa sistematik görnüşde köpçüliklerini ýitirim etmeler 2002-nji ýylyň noýabryna öňkü prezident Niýazowyň janyny kastetişlik finançygy diýilýän wakadan soňra batlandy. Hinizem köp jahdan üst açylman galýan noýabr wakasy türkmen siýasatyna seismik sartygyn döretdi. Bu wakanyň ýa-da onurçy resmi olaryň maşgala agdalary köpçüliklerin tutsak edildi. Olaryň en çemes uzak möhletli türme tutsaklygyna hökm edildi. Waka şeýle boldy. Resmi versiýa görä 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna ýerden sagat 7:00 töwereklerini Aşgabatyň öňkülliginiň häzirki Türkmenmaşşa ýolunyň ugruna ýaragly adamlar Niýazowyň janyny kastetmäge, hökümeti agdyrmagy synanşdy. Niýazow bu waka boýunça öz garşydaşlaryny döwlet aparatynyň öňkü möhüm sütunlarynyň biri bolup syýasy karýerasynyň soňky ýyllaryna oppozisiýa goşulan öňkü daşary işler ministri Boris Şyhmuratow we onuň eginleşlerini aýplady. Ilkinji prezident jana kastetişlik finançygy diýilýäniň ýa-da döwlet telewizionsyna arlap çykyş etdi we öz janyny Allahdan başga hiç kimiň alyp bilmejekdigini oglan etdi. Allah veren ömründen artık verem yaşamaz hiç kim yaşamaz. Ben ondan çekinip ay onu çek bollar diýip tahmada batamaz. Olaryň jeratyny erwiş berer. Hiç çek yerler ýok. Diýip Niýazow telewizion çykyşynda aýtdy. Aýdyrşýal hem boldy. Bu wakada aýplanan resmiler öňkü emeldarlar we olaryň maşgala agdalary ilkinji nowatda öňkü daşary işler ministri Boris Şyhmuratow we eginleşleri onurçy adam ýylyna tutsak edilip başlandy. Niýazow gazaba minni. Atyşyk wakasyny kanly waka hökmüni döwlet telewizionyna öz raýatlaryna habar berdi. Başgalar hem habar bererler. Ýöne siz menden eşitdiň diýdi. Ýöne bu wakanyň töweregini heniz hem üstü açylmayan ençeme detal bir topar soraw bar. Jany kastetişlikde aýplanan adamlar Türkmenistany haçan geldi? Nädip geldi? Şa ýolly prezidentiň Ulu kerweniniň öňüni baglamaga çalşan uluglar nädip? Kim tarapyndan bu wakanyň içine çekildi? Ýa-da bu waka doli sahnalaşdyrylmy? Kim sahnalaşdyrdy? Başga da bir topar soraw bar. Meselem, şol sorawlaryň biri hem Niýazowyň bu wakadan 3 gün olal döwlet telewizionyna güýç edaralarynyň ýol başçylary bilen eden ýygnagynydan käbir sözler bolup durýar. Şol ýygnakda prezident öz-özünden güýç edaralaryny aýratyn hüsgärlige çagyryp, olara ýurtda bolup geçýän her bir wakadan habarlyk almagy ünnedi. Türkmenistanyň döwlet boljak bolsak şu kıymıllarda bilmeli. Türkmen suratda, ovalarda, şehirlerde, ovaçalarda, çölün içinde, Karagumda bildiğinçilik olsa, yağlı olsa Türkmen hukuk koruyan edarları bilmeli. Borçumuz. Deyip Niýazowyň şonuna hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylaryna ýüzlenip aýdan sözleri 22-nji noýabrda döwlet telewizionyna efire berildi. Ol bu sözleriň loku dowam bolan pikirlerini we çağırışlaryny 3 gün soňra bolup geçen jany kastetişlik diýilýän wakadan soň köpçüligi aýan etdi. Hemir berizatdan bir ýarym aýlap taýlyk berip durur, getirýärler türkleri, Portiýanyň raýatlaryny. Hiç şeyden putreden bu izinden hem yatıyor. İzinde kimin behvidi var. Yani aydın bir fayda protokol devletin behvidi var. Deyip Niýazow aýtdy. Ol bu waka boýunça başgalara barmak çomboltmagy dowam etdirdi. Kime gerek şunu gurnamak. Bir Şyhmuratow edenlerden bolmaýaramyny. Bir Şyhmuratowyň başarjak zat däl. Ya da Jumaýewiň başarjak zat däl. Okuyman başaracak da değil. Bunun arkasında duranlar kim fikir bir oylayağı mı kâvat? Ne hem şöyle diyorlar ki? Kime gerek şunu? Deyip Niýazow soraw berdi. Bu sorawlar synçylara görä döwlet diwanyna has köp paranoya ýol açdy we ýa-ni köpçüliklerin tutsak etmeler başlandy.
ilkinji gezek uruşup köýnüňi ýyrtdyryp gelseň öýe, meni bagyşla, ýanyňda bolup bilmeýänim üçin. Meni bagyşla rahmaş, durmuş kynlaşyp başlanyna, men ýanyňda ýok bolsam meni bagyşla, diýip orta ýaşda uzak möhlet türme tutsagyny hökm edip Türkmen türmesine dereksiz iten öňkü diplomat türmeden ogluna seslenýär. Türkmenistanyň 33 ýyllyk garaşçylyk taryhynda ýurtda ol ýa-da beýleki sebäplere görä häkimetler tarapyndan ýanylyp synçylary görä syýasy matlaplar bilen tutsak edilen we türmelerde öýdlerini bala çağlarynyň öňüne ýazykly duýup dereksiz ýitirim bolan adamlaryň ullakan sanawy emele geldi. Dereksiz ýitirim bolan adamlar köplen hökümet bilen ylalaşmaýan adamlar boldy. Synçylar noýabr wakalarynyň ýygyny bolup geçen tutsak etmeler bilen ýurtda özüge pikiriň, başgaça garaýşyň, opozisiýa düşünjesiniň kökünden sowrulyp aýrylanyny aýdýarlar. İnsan hukuklaryny goraýjy birnäçe halkary guramaty Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleriň ýygyny çalmagy, bu mesele Türkmen hökümetiniň hemde halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmäge niýetlap 2013-nji ýylda olary Diri Görkezin kampaniýasyny esaslandyrdylar. Bu kampaniýanyň çägine Crude Accountability, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, erkinlik faýllary, Human Rights Watch ýaly adam hukuklaryny goraýjy ýyry toparlar şeýledi. Türkmenistanyň bolan garaşsyz ekspertler we raýat aktivistleri ýurdun türmelerine dereksiz iten adamlaryň ykbalyna öwrenip bu adamlaryň sanawyny öğretip başladılar. 10 yıldan gowrak wagtyň dowamyna bu sanaw barha galňamak bilen boldy. İlk ýyllerde Türkmen türmelerine dereksiz iten 88 adam boýunça tutnamalar hödürlen kampaniýanyň 2021-nji ýylda çap eden iň soňky hasabaty ýurtda zor bilen ýitirim edilenleriň umumy resmi sanyny 160 adam hökmüne kesgitledi. Ýöne şol bir wagtda bu görkezijiginiň ýüzlerçe adama barabar bolandygyny çaklady. Türkmenistana dereksiz ýitirim edilen adamlaryň ykbaly boýunça halkara tagallalary birleşdirmäge çalışýan olary Diri Görkezin kampaniýasynyň esaslandyrjy agdalarynyň biri hem Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Crude Accountability guramasydyr. Bu guramanyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters Azatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşigine kampaniýanyň alyp barýan işleri barada maglumat berip Türkmen hökümetini adamlary zor bilen ýitirim etmegi besetmäge çağırdy. The list has not been formally updated for the last couple of years, but that does not mean that the list is not growing. Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilenleriň sanawy soňky bir näçe ýyl bäri resmi taýdan täzelenmedi. Ýöne bu olaryň sanynyň artmaýandygyny aňlatmaýar. Biziň 2021-nji ýyldaky iň soňky sanawymyzda 162 sany at bar. Bu sanaw ençe ýyl mundan ozal ýitirim bolan adamlary hemde käbir soňky hadisalary hem öz için alýar. Biz bu adamlary olaryň jinayatlary diýilýänler boýunça kategoriýalara bölýäris. Ýöne biz olaryň syýasy tutsaglar bolanlygyny bilýäris. Crime that was committed, although we know that these are political prisoners who are in there and for reasons that may or may not have anything to do with something that they actually did. Diýip Waters aýdýar. Ol Türkmenistana ýitirim edilen adamlaryň arasyna hususan birýam tutsaglyk möhleti tamamlanan adamlaryň we olaryň maşgala agdalarynyň hal ahwalyna ünsü çekýär. There are over 30 people on the Prove They Are Alive campaign's list of the disappeared who have served their entire term. Sanawdaky 30-dan gowrak adam biri ýam türme möhletini tamamlady, ýöne boşadylmady. Olaryň maşgala agdalary we halkara jemgyýetçiligi olaryň dirildigini ýa-da ölüdigini, hatda öňkü bolýan türmesindedigini ýa-da däldigini bilmeýär. Maglumatyň bolmazlygy öwrenmek mesele. Bu adamlaryň öz maşgalalaryny görmäge, hukuk we lukmançylyk kömegini almagy we insan hukuklarynyň halkara kadalarynyň çäklerinde özlerine berilen hukuklardan doly peýdalanmagy haklary bardyr. Olaryň möhletiniň dolandygyna garamazdan türme tutsaglygynyň dowam ettirilmegi göz çykgynç hukuk bozmasydyr. To health care, to all of the things to which they are entitled by international human rights law, but in particular those people who have served out their terms. Diýip insan hukuklaryny goraýjy aýtdy. Hormatly dinleýijiler, biz öňümizde gepleşigimizde hem zor bilen ýitirim edilmeleriň pedalarynyň meselelerini gozgamagy dowam etdireriz.